Siz markete ne üçün gelýäňiz? Diňe söwda üçünmi? Ýa-da Ýok, diňe bir söwda üçün däl. Ýagny marketimizde meyvelerin ve göğe önümlerin en saylama ve ter görünüşleri. Süýde önümleri bölümü diýsem, diňe bir ýurdumyzda öndürilen süýde önümleri dälle. Eýsem, dünýäniň belli brendleriniň önümlerini hem satyn alyp bilersiňiz. Bizim yeni bir aýratyn tarapymyz Kamil Market konditor önümlerini öýde öndürýär. Hem de en ýokary hilde size hödürleýär. Sağ ol. Türkmenabat şäherinde Döwrat Süýde Amerikandäki Kamil Marketde sizi hoş gördük. Tas sanyatdan çıkıpdy. Kamil Marketde 200 manat söwda eden her bir müşteri kymmat bahaly sowgatlar utmak mümkinçiligi berilýär. Oturuşuňyz nesip etsin.